İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şuunki programmamıza. Men sizin şuunki programma qoşulup bilýäniňizde öğrenşat. Her bir gepleşigimizin üstü bilen men sizi ruhu taýdan ruhlandyrmak isleýän. Geçen gepleşikde biz İsa Mesih'in gelişi barada käbir peýgamberliklere seredip geçecek diýdik. Men ýöne şonu dowam etmekçi käbir ayetler bilen. Geçen gepleşigimizde biz esasy Hudaýyň kimdigi barada. İşaya peygamberin 44. babına seredip geçtik. İşaya peygamberin 48. babına sizin bilen seredip geçtik. Hudaý özüniň hakyky Hudaýdygyny bize görkezmek isleýär. Hakyky ýeketek Hudaýdygyny bize görkezmek isleýär. Hem biziň özüniň şayatlary bolmagymyzy isleýär. Biz bu barada 44. İşaya 44 8. ayetde görüp geçtik. O näme diýär? Siz men şayatlarym. Siz men barada töwreňizdekiläriň ählisine şayatlyk edin. Näme şayatlyk edýäs? Biz rep Hudaý ýeketek Hudaý diýip şayatlyk edýär. Ene biz şu zatlary sizin bilen geçen gepleşigimizde öwrenip geçtik. Eger sizde geçen gepleşiklerimizde öwrenen zatlarymyz barada soralar ýa-da bellikleriniz bolsa, maňa hükman şu programmaň ahyryna görýän elektron poçta üstü bilen hat ýollap bilersiňiz. Men hemişe sizden eşitmäge garaşýan. Eger sizde mümkinçilik bolsa, maňa hükman hat ýollaň. Men şuňky gepleşigimi İsa şu dünýä ilkinji gelişi baradaky peýgamberlikler bilen dowam etmekçi. Men geçen gepleşigimi nähil tamamlapdym. Hudaýyň iň esasy maksady nämedi? Ene İşaya 48 6. babda Hudaý size nähili ýüzlenýär diýdim. Indiden beýlek size täze zatlary, sizin bilmeýän gizlin zatlaryňyzy aýdarynýar. Ene bu Hudaý tarapyndan Israillere şu pursat aýdylyp otyrdy. Ýöne şu bize de degişli. Hudaý bize de diýär. Men öz kalbymda bolan zat size aýan etjek diýär. Men geçen gepleşigimde diýdim, Yohanna kitabynyň 15. babynyň 15-16 ayetlerine İsa Mesih näme diýdi bize? Men sizi dostlarym hökmüne hasaplaýan diýär. Dostlar näme etýär? Birek-bireginiň kalbynda bolan zatlary birek-birege ynanýar, paýlaşýar. Hudaýym şonu diýär, men kalbymda bolan zatlary ata Hudaýdan öwrenýän zadymy mukaddes ruhumyň üstü bilen, mukaddes sözümiň üstü bilen size aýan etýän diýär. Şoň üçin o diýär, siz maňa iman etip bilýäňiz diýär. Men gizlin zatlary size aýdaryn diýip otýar. Biz ýöne şoňa iman etip ýaşamaly. Ýöne Israiller şu döwürde ene şu ayetler aýdylyp oturan wagtyna Hudaýy näçe gudratlar görkezse de iman eden okdy. Olar näde gudrat bilen Misirden çykaryp geldi. Şonda da soňra olar Babilonda Misirlikde boldular 70 ýyllap. Ondan hem Hudaý olary halat etdi. Şonda da şu gudratlara ol iman etmediler. Şoň üçin şol İşaya 48 4. ayetde näme diýdi olary Hudaý? Sizin kesirdiňizi men bilýänlerim. Ýeňse damaryňyz demirdendir, maňlaýyňyz misdendir diýär. Bizim şu edil şu İsrailň bolşuýaly Hudaýyň gudratlaryna şaýatlyk edip hem Hudaýa minnetdarlyk bildirmesek, Hudaý bizdenim hoşal bolmaýar. Ol bize de şeýle diýip bilýär. Näme üçin sizin kelläňiz gaty, ýüregiňiz maňa garşy gataldyp otyrsyňyz diýär. Näme üçin kesirlik edip otyrsyňyz diýär. Men näçe size gowy wadalar berýän mukaddes sözümle. Şonu da siz maňa kesirlik edip otyrsyňyz. Kelläňiz gaty diýär. Beýle kesir bolmagyny bize de şeýle ýüzlenýär Hudaý.
Ene şu 6-njy ayetde men diýdim, ol näme diýe bize? Indiden beýlek size täze zatlary, sizin bilmeýän gizlin zatlaryňyzy aýdaryn diýe. Ene bu gelecek barada edil oturulan peýgamberlik berdi. O ene şu ýerde aýdylyp oturan zatlar gizlin zatlary aýdaryn diýip Hudaýyň Israillara aýdyp oturan zady İsa Mesihiň geljektigi barada peýgamberlik şu. Hudaý şonu Israillara aýan edip otur. Şu wagtda kynçylykly pursatlar bar. Hem her hil tinalar durmuşuňyzda bolup geçýär. Ne siz gulçulukda bolduňyz näçe ýyllap diýe. Ýöne sizin gelecegiňiz gaty, ajaýyp. Täbi İsa Mesih sizin halatkaryňyz hökmünde şu dünýä geljek diýip şu barada İşaýa peýgamberlik edip otur. Hudaý özüniň peýgamberligi 100% anyk berjaý edenligini adamlarda subut edip otur. İşaýa kitabynyň üstü bilen. Anyk 100%. İsa Mesih geldi şu dünýä. Haçta ölüp biziň ähli günälerimizi öz üstüne alıp ebedilik canly gurbanlygy hökmünde jany berdi. Indi hemme zat gotordy. Biz günäň hökmünden azat, İsa'da azatlyk bar bizde şu gün. Ene şu barada näçe ýyl öňünden İşaýa kitabynyň 48-nji babynyň 6-njy aýatyna şeýle peýgamberlik edilip, şu peýgamberlik şu biziň durmuşymyzda berjaý boldy. 100% berjaý boldy. Hudaý hiç haçan yalan sözlemeýär. Iň esasy zat näme? Hudaýyň sözü. Muňa şaýatlyk edýär. Hudaýyň sözüne her bir aýatyň biri peýgamberlik edip oturýardy. Görýäs biz şonu. Ene şu ýerde aýdylan peýgamberlik 6-njy aýatda eýen berjaý boldy. İsa Mesih şu dünýä geldi, halatkar hökmünde. Şoňa iman etýärler şu wagt. Azatlyk tapýar İsa'da, ebedi durmuş. Halas bolýarlar. Biz şeýle gudratlary, şeýle hakyky hak peýgamberlikleri Hudaýyň sözüne görüp hem näme üçin biz iman etmeýäs? Gözümizden görýän zatlaryna iman etmek isleýäs. Görmedik zatlarymyza iman etmek islemeýär. İman etmezlik, görüp iman etmeklik bu iman däl. Görmäni iman etmeklik. Hem Hudaýa bil baglamak, Hudaýda umydyň bolmagy ene bu iman. Görmedik zadyna iman etmek iman. Köne ähde şol İsa Mesih barada edilen peýgamberlik gaty köp. Siz özüňiz şonu okap bilýäňiz. 300'e goloy peýgamberlikler bar. İsa Mesihiň geljektigi barada. 300'e goloy peýgamberlikler bar. Nädip şonça peýgamberlikler İsa Mesihiň geljektigi barada aýdylan bolsa, nädip biz iman etmäni bilýär? 300'e goloy peýgamberlikler İsa geljekdigini subut eden, gelmedinden öň müňlerçe ýyl öň subut edilen. 300'e goloy peýgamberlikler. Ene men şol 300'e goloy İsa Mesihiň geljektigi barada edilen peýgamberlikleriň käbirini görkezjek şu gün. Men olaň ählisini görkezmäge wagt ýok, ýöne käbirlerini men Hudaýyň mukaddes sözünden size görkezjek. Könähden ayatlar hem täze ähde amal edilen ayatlary mysal hökmünde ulanyp size görkezmek isleýän. Bu peýgamberlikler şol İsa'nın doğulmadından öň müňlerçe ýyl öňünden aýdylyp geçilen. Siz onu ýatdan çykarmaň. Gelin häzir İşaýa peýgamberiň 9-njy babynyň 6-njy, 7-nji aýatlaryna seredip geçelim. Ene bu ýerde Dawud paçaň nesli barada. Gurrun edilýär, siz bilýäňiz İsa Mesih Dawud paçaň tohumyndan gelip çykan. Ene şoň tohumy. Siz Matta kitabynyň 1-nji babyna seredip bilýäňiz şol İsa Mesihiň kimden gelip çykýanyny. Şu Dawud paçaň neslinden gelip çykan İsa Mesih. Şoň üçin berde Dawud paçaň nesli diýip İsa Mesih barada şeýle gurrun edilýär. Biziň üçin bir çağa doguldy. Bir ogul berildi bize. Hökümdarlyk onuň gerşinde bolar. Onuň ady ajaýyp maslahatçy, gudratly Hudaý, ebedi ata, parahatlyk şahzadasy bolar. Hökümdarlygy dynusuz öser. Parahatçylygy tükünüksiz bolar.
Davud'un tahtından baki berkarar eder öz padşalygyny. Padşalygy adalatlyk hem dogrulyk bilen goldar. Hükmürawan Rabbin ihlasy bilen amala aşar bu diye. Ene bu İşaya 9, 6, 7 ayetler berdi. Ene bizim üçün bir çağa doğuldu, bir oğul berildi size diye. Hükümdarlık, şu dünyanın hükümdarlığı on gerşinde bolur. Dünyadaki hem gökteki hükümdarlık on gerşinde bolur. Ene şu münglerçe yıl mundan öň İsa'ň doğulmadından öň edilen peygamberlik. İşaya peygambere Hudaýyň sözü şeýle gelen. Nädip biz İsa iman etmäni ýaşap bilýär. Bir çağa doğuldu diye, bir oğul berildi bize. On adın kim olur diye. On adı acayip matlagatçı, kudretli Hudaý, ebedi ata, parahatlyk şadadasy diye. Nähil kudretli atlar. Yine de näme diye on hükümdarlygy din usuz ötür diye. Tükünüksiz İsa Mesih'in hükümdarlygy. Oğuldan ebedäçelik hükümdarlygy dowam etjek. Parahatçylyk hem tükünüksiz bolur diye. Bizim kalmada berýän parahatlygy eger men oňa iman edip ýaşasam hiç haçan tükünmeýär. Ol hemişelik rahatlygy maňa wada berýär kalmyna. Hemişelik. Hiç haçan ütgemeýär. Davud'un tahtından diye baki berkarar eder öz padşalygyny. Siz bilýäňiz Davud padşa İsrail'a näçe ýyllap padşalyk eden. 30 ýyl ogly men pikir etýän. Şonça ýyllap köp ýyllap padşalyk eden. Inni İsa Mesih İsa Mesih şol Davud padşaň nesli, şondan gelip çykýar. Şoň üçin berde diye Davud'un tahtından baki berkarar eder öz padşalygyny. Baki diye. Ebedilik İsa Mesih höküm sürür diye. Ebedilik. Yine İşaya peygamber şonu İsa Mesih şu dünya gelmedinden münglerçe ýyl öň peygamberlik edip otýar. Yine şol amala açdy. İsa Mesih haçta ölmegi bilen bizim günämizi öz üstüne alıp günäň hökmünden azat etdi. Hem Hudaý bilen insanlaryň erim bagyna arasyna ýitirilen gatnaşygy dikeldi. Howne bilen adam atan günäsler arly insanlar bilen Hudaýyň arasyna aýrylyk düşdi erim bagyna. Ýöne Hudaý öz ogly İsa Mesih şu dünýäi berip şol gatnaşygy dikeldi. Täb Hudaý insanlar söýýär. Ilki başda Hudaý insanlary yaradanda özü bilen iň ýakyn gatnaşykda, söýgü gatnaşygyna bolmak üçin yaratdy. Şeytan şu Hudaýyň planyny bulaşdyran bolsa erim bagyna, howne aldyp salmak bilen ol şun öz ogly İsa Mesih'i şu dünýäi berip biz bilen insanlar bilen ýene-de gatnaşygyny dikeldi. Ene İşaya peygamber şoňa şaýatlyk edip otýar. İsa Mesih öz şalygyny baki berkarar eder diye. Ol etdi ýam. O şu ata Hudaýyň sag goluny otýar diye Hudaýyň mukaddesleri, ebedilik. Näme üçin otýar ol? Ähli iş edildi. Hemme zat oturdy. Başga hiç zat etmek gerek däl. Hudaý bilen insanlaryň arasyna gatnaşyk dogly dikeldildi. Ýöne bu diňe İsa Mesih'e iman üstü bilen mümkin. Men size şeýle ýüzlenmek isleýän İsa Mesih'e öz halakkaryň hökmüne iman etýärmi? Eger etmeýän bolsaň, insanyň ýoly sen ölüme eltýär ruhtaýdan. Ýöne sen İsa Mesih'däki imanyň sana ebedi ýaşaýyş berýär. Siz bilýäňiz Yohanna kitabynyň 3-nji babynyň 16-njy aýatynda Hudaý näme diýär? Näme üçin ol ogluny şu dünýäi berdi? Ýeketek ogluny şu dünýäi berdi. Bütün insanlary, öz yaradan insanlary söýýändik üçin Hudaý şeýletdi. Ol bizi hökm etmek üçin näde? Eýsem halas edip ebedi ýaşaýyş bermek üçin iýerdi diýýär. Ebedi ýaşaýyş bermek üçin. Öz ogly İsa Mesih'in üstü bilen. Şoň üçin men sizi iman etmäge çagyrýan. Öz ýoluňyzdan ýöremäň. Insanyň ýoly ölüm eltýär. Ýöne Hudaýyň ýoly bize tükünüksiz, şu ýerde aýdylýan tükünüksiz parahatçylyk, tükünüksiz ýaşaýyş berýär. Ene bu İşaya 9:7'de şeýle diýär. Size tükünüksiz rahatlyk gerekmi? İsa Mesih'e iman et. İsa Mesih'e imansyz sizde hiç haçan tükünüksiz rahatlyk kalmyňyzda bolmaýar. Hiç haçan. Täbi diňe İsa Mesih'e bolan iman bize şonu berýär.
Eger şoňa iman edip ýaşasak töwrekde bolup geçýän zatlaryň hiçdi bize täsir etip bilmeýär. Siz bilýäňiz täzäkde Pawlus näme diýdi? O neçe tapar uruldy, gamçylandy. 35 tapar men pikir etýän, şonça gamçylanyp, urulup, iýderlerini, türmäge salyny, ýöne şonu da ol näme diýär? Şu zatlaryň hiçdi maňa täsir etmeýär diýär. Ya men esas gözüm İsa Mesih'e dikilgi. Kalbimde şu yaşaya. Ol maňa içki güç berýär diýär, şu zatlardan üstün bolmaga. Biz ähli kynçylyklaryň içinde de diýär, şol Rimler kitabynda görýäňiz 8-nji aýatda 31-35-nji aýatlarda ol bize görkezýär. Şu dünýäde bolup geçýän näme kynçylyklar bolubersin men durmuşymda diýär. Şolaryň hiçdi meni İsa Mesih'iň söýgüsinden aýryp bilmeýär diýär. Şu ähli zatlary baştan geçirýän zatlaryň içinde de diýär. Men İsa'da ýeňişli diýär. İsa'da ýeňýän. Täbi İsa haçda ölmek bilen töwüşi ýeňdi diýär. Biz şoň üçinem şoňa, şol hakykata iman edip ýaşamaly. Ine bärde İşaya 9:6-da näme diýär oň ady? İsa Mesih ajaýyp matlagatçy diýär. Gudratly Hudaý, ebedi ata, parahatlyk şahzadasy diýär. Beýle diýmekligi näme? Gudratly Hudaý diýe bärde. Näme üçin bize gudratly Hudaý gerek? Gudratly Hudaý diýmek ol urşuji. Ol urşuji. Biziň üçin ol töweş etýär şeytan bilen şu. Men diňe Hudaýa tabin bolup şoň ýolundan ýöremek barada pikir etmeli. Hudaýy hoşal etmek barada pikir etmeli. Şol men diňe ýeketäk pikirim bolmaly. Hem İsa Mesih'i yürekden tanamak, onu yürekden secde etmek, yürekden şöhratlandırmak, yürekden iman etip ýaşasam, başga zatlaryň hemmesini İsa Mesih'iň özü ýola talýar. O diýär, sen meni bütün janyň, teniň bilen, yüregiň, bütün aňyň bilen söýseň diýär. Galan zatlaryň alazasyny men etýän diýär. Men sen üçin töweş etýän şeytan bilen diýär. Men eýem ýeňdim şol töweşi diýär. Näme üçin sen ýeňlenýäli ýaşap otyrsyň diýär. Bize ýüzlenip. Töweş eýem ýeňildi diýär. Näme üçin sen şol ýeňen hökmünde ýaşaňok durmuşymy, günnelik durmuşymy diýär. İsa biz eger şeýle ýeňen hökmünde ýaşamasak, onda İsa biz sen haçda ölüp döken ganyň hiç zat diýdigimiz bolýar. Bu Hudaýyň öňünde gaty erwet, şeýle imansyz ýaşamaklyk. Gaty erwet. Ajaýyp maslahatçy diýär. Nähili güýçli at İsa Mesih üçin. Şu täze ähde ajaýyp maslahatçy diýmeklik täze ähde şoň Hudaý tarapyndan saýlanyp seçilendigini görkezýär. Bize näme maslahat gerek bolsa, İsa ýüzlenip bilýär. Täze ol ajaýyp maslahatçy. Men ananýarmy şoň Hudaýyň sözüne şeýerde. Hudaýyň sözü diýär İsa Mesih ajaýyp maslahatçy. Täze maslahat gerekmi? Ýüzlenim İsa Mesih'e. Ýakynlaşyň oň merhamet taýyna iman etdi bilen. Ýewreýler kitabynyň 4-nji babynyň 16-njy aýatyna şeýle diýär. Şol İsa Mesih'iň haçda eden iş üçin ennesiz iman bilen, güýçli iman hem anam bilen men merhamet taýyna ýakynlaşyp bilýäňiz diýär. Şeýle etmek bilen siz menden merhamet alyp bilýäňiz, rahim şepagat alyp bilýäňiz diýär. Haçan size şo gerek bolsa, maňa ýakynlaşyň diýär. İsa Mesih siziň ajaýyp maslahatçyňyz. İsa Mesih siziň ajaýyp maslahatçyňyz. Bu İsa Mesih'iň paçşadygyny görkezýär. Oň şeýle hem paçşadygyny görkezýär, ajaýyp maslahatçy ol. İsa Mesih'iň biziň durmuşymyzda ähli zadyň baş tutany, hökmürawandygyny görkezýär, ajaýyp maslahatçy. Ol hemme zady bilýär. Hemme zady bilýär. Ene şu barada İşaya Peygamber kitabynyň 14-nji babynyň 27-nji aýatyna näme diýär? Hökmürawan karar etdi. Kim oňa päsgel etip biler? Hiç bir insan, hiç bir but on karar eden zadyna päsgel berip bilmeýär. Hiç kim. Hudaýyň sözü şeýle diýip otyr. Biz dyrjaşýas päsgel bermek bilen. Ýöne Hudaýyň sözü näme diýär?
Ol näme karar eden bolsa, näme maksat edinen bolsa, hiç kim onu pätkil berip bilmeýär. Ya ol yaradyjy, biz yaradylan. Bizde Hudaýyň güýjüne dengeljek güýç ýok, biz pikir etýäs aňmyzda. Öz ýolumy saýlap otyr, men şu wagt özümiň Hudaýym diýip, ýöne soňy ölümi eltip otyr bizi. Kalmyzda rahatlyk ýok, ýaşaýyş ýok. Hemişe dawa jenjel. Galagoplyk kalmyzda, aňmyzda da söwüş hemişe. Biz Hudaýyň ýoluny saýlandak, özümizi yaradany biz red edip otyr. Ol diýer, siz baňa pätkil berip bilmeýäňiz diýer Işaya 14:27-de. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Gudratly Hudaý biz diýdik, özüni uruşucu hökmüne görkezip otyr. Oň ýene bir ady, maslahatçy, ajaýyp maslahatçy, gudratly Hudaý, ýene näme diýer? Ebedi ata. Hemişelik bolun İsa-Mesih. Ol bizi ebedilik üpçün edýän, gorayan, merhametli ata. Siz onu şeýle tanaýaňyzmy? Ebedi ata hökmüne, gudratly Hudaý hökmüne, ajaýyp maslahatçy hökmüne. Tanaýaňyzmy şeýle? Ene bu Hudaýyň sözü bize şeýle diýip otyr, Hudaýyň häsiýeti barada, İsa-Mesihiň häsiýeti barada. Ol merhametli ata. Sen muňa bütün kalbym bilen iman etýärmi, inanýarmy? Oýlanyş barada. Ýene de oň 4-nji ady şol Işaya 9:6-da ol parahatlyk şahzadasy. Nähili güýçli at. Oň hökümdarlygy bütün insanlara awadançylyk, eşret getirýär. Şonu bize görkezýär, şu adyň üstü bilen. Parahatlyk şahzadasy diýmek bilen Hudaý bize özüniň kimdigini aýan etýär. Ol diýär, men siziň yaradyjyňyz hökmüne, öz keşfimni yaradan insanlarma men awadançylyk, eşret getirmek isleýän. Şol men maksadym diýär. Her bir insan üçin. Men maksadym olary awadançylyk, eşret getirmek. Ya men olary öz keşfimne yaratdym diýär. Biz şonu bilip ýaşaýasmy şu hakykaty? Hereketimizde, sözümizde, şol özümiziň Hudaýyň keşfine yaradylandygymyza göre hereket etýäsmi? Hudaýyň mukaddesligine göre, Hudaýyň kämilligine göre, Hudaýyň pikir etişine göre pikir etip ýaşaýasmy? Hudaý bizi şeýle ýaşamaga çagyrýar, öz mukaddes sözüniň üstü bilen. Hudaýyň İsa-Mesihiň häsiýetleri ol ajaýyp maslahatçy, gudratly Hudaý, ebedi ata, parahatlyk şahzadasy. Ol size bütewlik, awadançylyk, eşret bermek isleýär. Hudaýyň maksady şol. Şeytan size başga zatlar diýen bolmagy mümkin, Hudaý saňa garşy diýen bolmagy mümkin. Ay dileňe jogap berenak. Hudaý saňa şu dileýän zadyny bermek islemeýär diýip yalançylyk bilen edil huwenen aldaýşýaly eren bagyna. Bizi hem şu gün İsa-Mesih'e garşy öwürmek isleýär. Hudaýyň öz yaradan insanlaryny şeytan Hudaýa garşy öwürmek isleýär. Öwürip otyr. Haçan da biz şu şeytanyň yalançylygyna inanyp ýaşamyzda, onda şeytan biziň durmuşymyzda baş tutan hökmrawan, Hudaý däl. Siz şonu ýatdan çykarmaň şu hakykaty. Gaty güýçli hakykat berdi. Ine şonu bize İşaya peýgamber 9:6-7-de İsa-Mesih barada peýgamberlik etdi. Onda tükönüksiz ebedilik padşah boljak. Tükönüksiz rahatlyk boljak. Oň padşahlygy ebedilik berkarar edilen. Hökümdarlygy dinüsiz. Padşahlygy adalatlyk hem dogruluk bilen dowam etýär. Owuldan ebedetçenli. Şurda aýdylýanlardyň bary hökmrawan Rabbiň ihlasy bilen amal aşýar diýär. Başga hiç ýol bilen amal aşmaýar. Bu Hudaýyň aýdyp oturan mukaddes sözleri. Bularyň hiçde men öz sözüm näme? Ýene de şu täze ähtide şu Işaýaň aýdyp oturan zatlary köne ähte aýdan zatlary täze ähte amal boldy. Ene Mattan 1-nji babynyň 1-nji aýatyna näme diýär? Ibrahimyň we Dawudyň neslinden bolan İsa-Mesihiň nesil daragynyň ýazgysy şeýledir diýär. Ana soň İsa-Mesihiň nädip şu Dawudyň neslinden gelip çykandygyny bize görkezýär. Şonu özüňiz okaň Mattan 1-nji babyna nesil daragy, İsa-Mesihiň nesil daragyny özüňiz okap bilýäňiz. Ene şu ýerde Işaýaň Dawudyň tagtyndan baky berkarar eder öz padşahlygyny
deyip İsa Mesih barada aydan peygamberlik Matta kitabının 1. babının 1. ayetine amal edilip otur. Münglerçe yıl edilen peygamberlik Matta kitabında amal edildi täze. Yine de Matta kitabının 3. babının 16. 17. ayetlerine näme diye İsa suwa çömdürülip çıkan badına gökler açıldı. Ol Hudaýyň ruhunyň kepderi görnüşde öz üstüne inip gelýänini gördü. Şol wagt gökden bu meniň söwer oglumdyr. Men ondan köp razydyryň diyen owad geldi. Yine İsa Mesih şu dünya geldi. Matta kitabının 3. babını şol İşaya peygamberiň 9. babın 6. 7. ayetlerine eden peygamberlikleri Matta kitabında täze ahde amal boldy. Peygamberlik berjay edildi. Münglerçe ýyl mundan İsa Mesih var edilen peygamberlik. Suwa çömdürülip çıkan badyna ata Hudaý nähili on İsa Mesih halasgardygyny subut etdi. Bu meniň söwer oglum diye. Men ondan köp razydyryň diye. Täze ol öz atasyny taşlap şu dünýäge geldi. Özüni insanlara, insan keşfine girip geldi. Nähili pesbärlik bu. Nähili pesbärlik. Yine de Luka kitabının 1. babının 32. ayetinde näme diye İsa Mesih barada. Ol beyik bolar, ona beyik Hudaýyň oglu diýler. Taňry Hudaý ona atasy Dawudyň tagtyny berer diye. Näme üçin Dawud İsa'nın atasy? Täbi biz gördük İşaya peygamberiň 9. babının 7. ayetinde İşaya diye Dawudyň tagtyndan gelip çykýar diye. Şonu aýdypty Dawudyň tagtyndan baqy berkarar eder öz padşalygyny diýdi. Indi şol peýgamberlik Luka kitabynda da amal edildi. Bir 32-de. Taňry Hudaý ona atasy Dawudyň tagtyny berer diye. Atasynyň tagtyny aldy İsa Mesih şu an öz atasynyň tagtyna otur. Siz şoňa iman etdiňizmi? Ol tidiň üçin, men üçin özüni haşda halat edip Hudaý bilen insanlaryň gatnaşygyny dikeldi, şu ata Hudaýyň sağ tarapynda otur. Ol padşalygyny berkarar et. Ädir şu şeytany aýak astyna saldy. Şeytandan üstün boldy. Bize yeňiş berdi. On padşalygy ebedilik. Ol beýik edilbärde aýdylşýaly. Ene şu Hudaýyň ogly diýmek bu padşalar üçin ulanılan at. Dawud padşa da şeýle diýildi käwat. Hudaýyň İsa Mesihiň şalygyna, şu günkü öwrenen zatlarymyza iman etdiňizmi? Men sizi şu gün paýlaşylan zatlar barada oýlanmaga çagyrýan. Gynantagan biziň şu günkü gepleşigimiz tamamlanýar. Men sizi ýene-de eniki gepleşige goşulmaga çagyrýan. Eniki gepleşige çelli tabyrsyzlyk bilen garaşýan. Häzirlikçe hoş sag bolun. Senin adında günem yolu bütün kalbimi sana tapşır.